Hormatly kardeşler, bizim bugünkü meclisimizin meselesi, önümüzde koyan meselemiz şunkun aydırmalıdat, Türkmenistan'ın esası, täze Türkmenistan'na ilkinci nöbetde geçirilmeli parlament ya da meclis saylawlary barada bolsun. Bilşimiz ýaly döwlet özüniň 3 tane şahasynyň üstü bilen dolandyrylýar. Ol haýsy şahalar? Birinji şahasy kanun çykarjy organ, oňa kanun çykarjy häkimet diýip aýdylýar da organy. Olam kim bolýar? Parlament ýa-da meclis. Bu kanun çykarjy häkimet. İkinji häkimet yerine ýetirji häkimet. Ol kim bolýar? İş başyndaky hökümet. Ine şoňa yerine ýetirji häkimet diýip adlandyrylýar. Häkimetin üçüncü şahasy sud häkimeti. Oňa kim girýär? Oňa ýokary sud girýär. Ine şu üç şahanyň üstü bilen döwlet dolandyrylýar. Şu üç şaha, häkimetin üç şahasy bir-birine garaşy, bir-biriniň öz başlyk, öz günnelik işini görnýär. Ýöne şolaryň hemmesi bir zada tabiň döwletiň ilkinji nöbetde konstitusiýasyna, soňda parlamentin kabul eden kanunlaryň esasyny öz günnelik işini görnýärler. Ine üç şahanyň edýän işi. Her biriniň özüniň haky bar, hukugy bar, hem de kanun esasyny bellenilen borçlary bar. Egerde haýsy şu üçüňi näme üçin emedilýär? Bäsleşikli iş gurnalýar öz başlyk. Sebäp şular ýanky döwletde häkimetin üç şahasynyň deň agramlylygyny saklamak üçin. Her biri öz ýerini, öz işini öz başlyk alyp barýar. Hiç kime tabiň däl, bizdiň kanunlara tabiň ile düşünje ýöreýär. Şonuň üçin şu deň agramlylygy saklamak üçin häkimetde ine şu üç şahy işleýär. Ýöne haýsam barsa şu şahalaryň biri kanuny bozan ýagdaýynda ya da bir konflikt, ya bir jedelli ýagda, ya oňşuksyzlyk, ya da aýdal bir döwlete howp salan ýagdaýynda şulaň öz ara dawasyny kim çözüp biler diýilen sonra ýüze çykýan. Şoňa da bizde häzir kun Türkmenistanda döredilen institut ýok. Ýöne beýleki ösen döwletlerde bar. Onuň adyna konstitusiýon sud diýilýär. Konstitusiýon sudyň bir näçe agzasy bolup biler, jibitler täk sanyny barat. 9 mi, 13 mi, 15 mi, şol adamlar şol ömrüni şol ýanky kanunçylyk bilen işleyen adamlar sudda mi, prokuraturada mi, ýanky bir aýdal advokaturada mi, ýuridik bilimi bolan adamlaryň ine şol taýda konstitusiýon sudda işlemegi mümkinçiligi bar. Olaryň diňe bar çözýän zady şol konstitusiýada näme ýazylan bolsa şonu Türkmençelap aýtsa gylyny gyşartman dogry berjaý edilmegini meclisden hökümetden sud häkimliginden ýokary suddan talap edip bilýär. Ine biz şondan daşgary ine 4-nji goşmaça diýip ýanky konstitusiýon sudan döretmeli boljak täze Türkmenistan. Ýene de bir goşmaça bir zat bar, olam ýanky hem ösen döwletlerde bar, käbir döwletler şu ösen döwletlerin agzyna öýkünip, bizim ine ady üçin şunu döredilýärdi. Oňa ady ine Abmusmen, ýanky insan hukuklary boýunça gödäwçi. Şol her bir döwletde şol adamlaryň, insanlaryň, ýa grazdanlaryň, ýurtdaşlaryň, illeşleriň, watandaşlaryň hak hukugy nähil terde berjaý edilýär. Şolan konstitusiýon hukuklary bozulanak mı ýa-şo barada arda gelse şonu gelen ardany, grazdanlardan gelen ardany gidip degişli ministerlikde, hökümetde, parlamentde ýa sud häkimligine çözüp bilýär, ýa adalet ministerligine. Ine şoňa abmusmen diýilýär. Onuň 5 ýyllyk möhlet bilen parlament tasdikleýär. Ondan daşgary şu ähli ýanky döwleti dolandyrýan ýa häkimetleriň edýän işlerine baha vermek, şolary kritik etmek ýa övmek ýa da şolaryň kemçiligini açyp görkezmek üçin her bir döwletde azat erkin
metbuat yankı haber veriş ferişteler varma. Olar hiç kimi hiç bir yankı hakimedin hiç bir pudoğuna olar değişildel, olar öz başına öz baştak öz işini görünüyor. Yöne beýle diýiligi ol yankı 3 saha hakimedin 3 sahasına değişli metbuat bolmaly däldiligini anlatmıyor. Hökümetiňem öz neşriýaty bolup biler bolmalym täp edbi oturan işlerin bir zatlaryň üstü bilen ilat köpçüligine halka ýetirip durmaly. Demek olaňam öz gaziýede jurnaly ýa-ni elektron saýty bolmaly. Şol sany ýa-ni parlamentde hökmen bolmaly, öz edip oturan şu beýdamaslaryny alyp barmaly. Suud hakimligim öz edýän işlerini ýa çykaran kararlaryny aýan edip durmaly halka. Ýöne umumy jemgyýete degişli, umumy döwlete degişli, halka ýa-ni hak hukuklary degişli meselelerde azad erkin metbuatyň üstü bilen degişli ýa-ni makalalar çykarylyp bilinär, hem-de jemgyýete aralyp maslahatlaşmak teklip edilip bilinär. Ýöne şol garaşsyz metbuat diýilýänem oňam öz haky bar, hukugy bar, hem borçlary bilelikde den gelmelidir. Diňe men aýdyp bilýän diýip agdyna geleni samyrda oturanlardan ol garaşsyz metbuat bolmaýar. Ýöne aýdan zadyny delil, fakt bilen getirip çykaryp onuň degişli formada goýulan ýagdaýynda ine onu jurnalist ýa-da azad erkin metbuatyň işgär diýip aýtsa bolar. Ine şular bir sanawyny geçirdik. Nämeler bolmaly? İslenip döwletde ýa-ni bolaýmaly zatlar kanun işlemeli döwletde. Bizde şu taýda meclis agzalary bolup otyr, gurucu meclisiň agzalary. Biz düşünmeli zadymyz bar da, erti ýurda barsak nämeden başlamaly? Nähili saýlawlar bizde geçirilmeli? Haýsy terzde? Meselem dünýä praktikasyna, iş ýüzünde saýlawlar iki türlü ýagdaýda geçirilip bilinýär. Majoritar sistemi var ýa-da proporsional sistemi diýip aýdylýar. Majoritar sistemi nähili? Aýdaýyl bir saýlaw okrugyny bir näçe adamyň gatnaşmagyna, dalaşgaryň gatnaşmagyna halk şolary gönüden göni özüne kim gerek bolsa şonu saýlaýar. Eger birinji tapgyrda hiç bir adam ýeňis dolu 50 göterim gazanmasa, onu ikinji tapgyra iň köp ses gazanan iki adam dowam etdirýär. Galan çykýar ýa-ni göreşden. Olaryň haýsysy ýene köp ses alsa şol ýa-ni wekil bolýar, şol halkyň adamdan parlamente ýa-da meclise. Ýokary meclise de şeýledir, yerli meclise de bular geňeşlik diýip atlanýar. Oň adyny üýtgedilmek gaty mümkin, şoň üçin men yerli meclis diýip aýdym. Şoňa da şu terzde saýlansa adam şoňa majoritar diýilýär. Sebäp bu taýda ýa-ni ýurtdaşlaryň, watandaşlaryň göni ses bermegini, özleriniň göni ses bermegini saýlanan deputatlary majoritar usulda saýlanan deputatlar diýip aýdylýar. Bärde proporsional terzde saýlanan näme diýip deputatlar kim bolup bilýär? Proporsional diýmek ýoldaşlar, watandaşlar bagyşlar ýa-ni bir döwletde bir näçe tan partiýa bar. Amerikada iki partiýa bar. Beýleki döwletlerde 40 partiýalysyny gördük biz, 50 partiýalysyny bar, 10 partiýalysyny bar. Şol partiýalaryň arasyndaky bäsleşik netijesinde gazanylan prosent sanyna göre ýa-ni ýokary parlamente saýlanýan deputatlary şolar proporsional sistemi boýunça saýlawlar boýunça ýa-ni ýema gelen parlamente gelen wekillik atlandyrylýar. Bu nähil beýle saýlaw bolýar. Meselem aýdaýly Demokratik partiýasy bar Türkmenistan. O şuňky däli täze başy terbiýaçylyny. Şo partiýa ýa-ni eger bizde proporsional sistemde saýlanýan bolsa, onda şol partiýa aýdaly 51 göterim ses alan bolsa, diýmek şol partiýa hem parlamentde köpçülik bolýar, hem de şol partiýaň agzalaryndan hökümet düzülüp döwleti dolandyrýar. İki wezipany elýär şol eger şol partiýaň wekilleri ýa-ni sesleriň 50den göterimini alsa, saýlawa gatnaşarlar. Ýok, eger almasa aýdaýyl seslerin içinde iň ýokarsy şolanky bolan bolsa 37% Demokrat partiýanyňky bolan bolsa,
yine de kaptanın 20% bir Dayhan Partiyasının kovalanmalı. Yine şu ikisi biri yavul yine 50'den geçiyordu. Ondan sonra şu iki partiye birlikte hem parlamentte köpçülüğü dörü diyorlar, koalisiye olup hem de hükümette hem Demokrat Partiyan hem de yankı Dayhan Partiyan vekilleri portfelleri yankı ministerlik portfeller orunları öz arasında alalaşıp paylaşıyorlar. 37 götürme olur ise kalan bilen kıvılıyordu. Şeydip yine bular bilelikte devleti dolandırıyorlar. Majoritar sistemada nahil oluyor. Majoritar sistemada yankı halkın sayılan deputatları yine sol meclise yığınanını yine şu tayda yine şu kunaydalı solun sayılağı geçirilense ilkinci sayılağlar geçirilense devleti geçici hükümet yürüdüyordu. Yine sol geçici hükümet täze parlament sayılanyansa doğal hukukunun peydalanıyor. Täze parlament sayılananını ondan parlament öder maslahat ediyor. Ine şumari işler oturan geçici hükümetimiz var. Ine daşından yine de bir kısani topor ya birleşme öder arasında öz kandidaturasını hödür ediyor premier ministerliği mesela. Ondan sonra tayda parlamentin deputatlar ses veriyor. Şunki işler oturan yankı vaatlayın hükümete ses veriyor mi? Geçici dövrün hükümetine ya da täze gelen adama ses veriyor. Ol eyyam parlamentin ses verişine bağlı olup da täze gelen deputatlar. Ine şeydip onu devlette hükümet sayılanıyor. Ine bizde şunki näme var? Bizde hakimetin 3 şahasını hukuku yitirilen. Doğru yok. Bizde ne işlep duran kanun çıkarıcı, öz başlık işlep duran parlament var. Bizde ne de öz başlık hareket edip oturan hükümet var. Bizde ne de sud hakimliği var. Şulan hemmecinin elinden hukuku 92. yılı kısılıp alınıp bir adamın eline verildi. Oğlum devletin prezidenti deyip saylanılan ya döredilen vazife verdiler. 2007. yıla çelli Niyaz so vazifeni dolandırdı. Ondan beri Kurban ol Berdi Muhammedov geçen yılın martından merem onun oğlu. Ene şolum her biri şu hakimetin 3 şahasının öz qolasınar şu 3 şahanın vekili ya yol başçısı ya iş alıp barıcısı üyeler deyip görkezdiler. Şolum ağzından näme çıksa şol kanun. Şol kanunun hükümet yerine getirmeli. Şol kanunun esasında da yankı sud hakimliği karar çıkarmalı. Telefonuna zannedı baydı. Hani şu plana sud ediliyor şuna 10 mesil ver ya şuna 20 mesil ver konfiskasiya verir. Olum şu ne diyor? Sebep devlet bir adıma hizmet etse kanunlar işlenir. Yine şonun üçün bizim aydiyanımız biz gelecekte täze Türkmenistan'na biz şu prezident hakimliğini ya dolanırsını düğün deykarlığını yok etmeli. Sebep bir adam bütün devletin, milletin ikbalını ne derecede yatırıp bilýärni, devleti ne derecede çökürüp, dargadyp bilýärligini 30 yıl verdi aşından bizine şunu sayat bolup otur. Şonun üçün edilecek teklip şu Türkmenistan'ın baramızda edilecek teklip şu meclise sayılavlarla bir hatarda halktan referandum üstübilen yine de bir şu tayda ses veriliş gerek olur. Yine bir listok aydalı yine şu deputatların sanığı, dalaşgarların deputatlığı. Bir list şu tayda hakime gerek bolsa halk şon goýa şon üstüne atanak çekke galan boş. İkinci listokda da yazıldı. Mesela siz prezident dolanırsını saklap kalmağın taraftar mı ya da Türkmenistan'ı parlament dolanırsa geçirmeğin taraftar mı? Hayham orada bir yerine solun halk varan sayılağı varan adamlar cevap vermeli. Eğer şu tayda halk bizine parlament dolanırsının taraftarı değilse onunla yani kaydan sistema boyunca majoritar sistemada parlamenta gelen deputatlar täze hükümeti şu tayda saylaýarlar. Yok halk biz yok bir de parlament dolanırsa gerekler biz prezidentliği devam ettirecek değilse onunla parlamenta gelen deputatlar şu tayda ses verýärler. Yenem 2 aydan prezident saylanmalı. Ene şu gelen prezidentin hükümetin başlygyny bolmaly.
Ine şular ýaly, ine pikirler bar, şular ýaly edilmeli, düzgün tertipler var. Ine haýsyny biz saýlap alýas, halk saýlap alýar, netijede ses bermegi, ine ol gelecegiň mesele bolup durda, meselesi bolup dur. Ýöne şunu bizim özümizin ilkinji nowatda düşünmegimiz gerek. İkinci nowatda halka düşündirmegimiz gerek. Haýsy bähwitli. Ine üçüncü prezidenti getirip koydular. Bir adamın elini, bir yumruğunu, bir adamın yumruğunu döwlen döwlet dolanış gerekmi bize? Ya da üç şaha bölünen ýa-ni häkimeti öz başlyk dolandyrýan üç şahaň wekilleri gerekmi? Diýmek, bizde eger şuň kun bilen deňeşdirsek, şuň bir adam bütün döwleti öz adyndan dolandyrýan bolsa, diýmek gelecekde täze Türkmenistanyň parlament sistemasyny ilkinji nowatda kanun çıkarıcı organı 125 tane deputat karar çıkaracak ya karar alacak. Ene demek eýen bir adamın hukuky berden ýetýär. Hiç kim ona buyruk berip bilmeýän mejlisi. Ondan daşgary öz işini öz başlyk gurnaýan hökümet bolsa, ol parlamenta ýetutup mennäm etmeliýär, hökümetiň hem öz içerki kanuny bar. Olaryň özüň buyruk çıkarıcı haky bar, hukuky bar. Ferman merci haqqı hukuku var. Şonu olaram öz başına bileninin döwleti dolandyrýar. Her 3 aýdan, 6 aýdan parlamenta hasabat berilýär. 1 ýyldan o hasabat berýär, büdjet düzülýär, halka aýan edilýär, grazdanlary. Ine şeýdip hökümet öz işini özü dowam edýär. İşin höttesinden gelse, hökümetin öz awry. Höttesinden gelmese, daşından, içinden kritik edip, bu işin tankyd alsalar, parlamentde garalsa meselesi, onu hökümet başly tutan işden gitse, diýmek şol bütün hökümet iş başyndan edýär. Ondan täze gelen hökümet başly tutan özüne hökümeti diýär. O hökümetin ministrlerini düzmäge parlamentin haqqy ýok. Parlament diňe tasdikleýär, şonuň getiren adamsyn. Eger biz döwletde premier ministerli ýaşajak bolsak, onda diýmek şol adama biz hak hukuk bermeli, özüne gerek komandany ýygnamagy. Eger haýsyda bir mesele boýunça ýa bir sebäp boýunça onuň belirlejek bolýan ministerini parlament razylyk bermese, diýmek parlament şol adamyň garşysyna delilini, faktyny getirip goýmaly bar premier ministeriň öňünde. Ine şunuňa biz saýlap biljekkel, tasdiklejekkel, sebäp ol eýem meselem Niýazyň döwrüne, Gurbanulyň döwrüne ine el egirlik eden ol hökümetde işlemeli adamlar, ýöne o derece yetesem yok böyle yani bardı geldi yeten ýagdaýyna diýýär. Şo derece yetmez diýileniň sebäbi bizde lüstrasy geçirilýär. Kimde kim şu geçen şu eser ýykylaly bäri Türkmenistanyň döwletine, milletine, halkyny kast eden bolsa, ogurlyk eden bolsa, ine birem barmaýar döwletiň dolandyryş sistemasyny. Şonuň üçin ine hökümetli mesele şeýle bolýar. Ine bu taýda da diýmek Gurban olam ýok, oglum ýok, niýazym ýok. Ine hökümet öz başlyk öz işine dip oturar. Näçe tan o taýda ministerler var, orunmasarlar var, ýenesi var, gidip ýatyp ýüzlerçe belki miňlerçe adam. Olar öz başlyk pikirlenýär, öz işini öz başlyk gurunýar. Diýmek o taýda da diktatura ýok. Ine suud hakimligine gelsek, ine telefon dinläp ýaşul näme diýerke, muňa näme jeza bermeli, kimi aklamaly, kimi garalamaly diýip oturan suud organlar var. Sudiyalar, prokurorlar, sülçüler, advokatlar, bulan hemmesi öz başına erkin işlemeli bolsa. Ondan bu taýda diktatura ýok. Diýmek biz Türkmenistanyň içinde şu 3 tane azat erkin öz başlyk hareket edýän döwlet şahalarynyň üstü bilen hem korrupsiýanyň durşuny ýok edip bilersiň aýtman, ýöne şoň 90 götermeni duruw başdan ýatyrsa bor, eger 3 şaha häkimetiň 3 şahasy bolmaly etmeli borçlaryny dogry berja etseler, kanunyň çäginden çykma, ine hökmen bolar. Ýöne eger de şuň kun Gurbanulyny aýryp ýerine Durdugulyny goýsak, hiç da düýtgenmi? Tapawdy ýok. Şoňmy? Kimi getirip goýaýyn? Belki şol gowum bolsun, şol adam getirip goýjam. Ol 5 ýyl oturan gider bol, indiki geljek Niýazyň Gurbanulyň ýa oglunyň ykbaryny gaýtalamak islemezmi? Ya halky ýene-de jylawlamak islemezmi?
Ine bir adamın hakimiyetinin yeteriyen ziyanı ya da ediyen cinayetinin bir küçücük böyle ustadı kanun yerine yetirilmezliginden ya da askerilmezliginden gelip çıkıyor. Son düşünürecek oldu. Enne proporsional ya majoritar sistema yeni dolanıp geleli. Biz enne hazır ilkinci nöbetde hazır Türkmenistan'a baramıza haysi sistema boyunca saylov geçirmeli parlamento ya da meclisi. Başlan bir bizde şumal hiç il partiye yok. O niyaz hon Qurban olayın men partiye döretdim diýen birinciden o parlamentem partiyalaryň bir döwürden bäri biz onu 30 ýyl bäri kritik edip gelýär. Olar jübi parlamenti we jübi partiyalar. Gerek wagty jübisinden çykyp inedip görkede soň ýene jübisine salýar. Han bu döredilen partiyalaryň sesi, han bulan öz başdaklygy, han buların çykyşlary, han beý görýäňizmi? Mene göremek 30 ýyl bäri hiç birsin. Şu başlygy diýip görkezselerin tanıjak sebäp olar kimligi belli der. Şeňmi? Onun üçin o partiýalar bollanmyr, bolmadanmyr. Bizde ýok. Şonuň üçin biz aýdyp gelýär. Birinji saýlaw häzir biz majoritar sistemada tertipde gurunýar. Ýagny halk özüne gerek deputatlary özü göni ses berip saýlaýar. Ol 2 adamyň arasyndan 5 adamyň arasyndan, 10 adamyň arasyndan her zat bolup biler, ýani gydalaşgarly. Şolaryň içinden halk öz okrugy boýunça, öz ýaşaýan ýeri boýunça şol adama ses bererler, şonun parlamento öz adamdan halk saýlawçy halk wekil edip uğradyr. Ondan aňyrdan ýene 5 ýylyň saýlaw gelýärdi. Şoňa çelli, şol döwre çelli. Birinji parlament saýlanandan soňra parlament karar çykarýar. Türkmenistanyň siyasi partiyalar we ýa-ni hereketler barady. Ine şol kanun esas bolup durýar, partiyalary döretmek, şolary hasaba almak barady. Ine şo taýda düzgünnamasy bar. Nähil tertipde partiyalar döretmeli. Nähil tertipde olar hereket etmeli. Ine şondan soňra inniki 5 ýyl şol partiyalar halkyň öňünde özlerini, öz programmalaryny açyp görkezip herekete geçýärler. Soňraky 5 ýyl ýene majoritar sistemada biz parlament saýlawlaryny geçirmelimi? Ya da aýdaly proporsional sistemadamy? Ya da garaşyk sistemami? Olam bar. Üçüncü sistema garaşyk. Meselem 50 götermi deputatlaryň meselem 125'den deň ýarsy ýanky bir majoritar sistema boýunça halkyň göni ses bermegine saýlanýar. Galan 50 götermem şu partiýalaryň arasynda portfeller ýa ýerler paýlaşylyr. Olam bolup biler. Ya da göni proporsional sistema geçmeli. 100% ýylap diňe partiýalary ses bermeli. Ýöne ýerlerden hiç kim adam öz başyna adam teklip edip bilmeýär. Partiýalar öz programmasy kiminki gowy bolsa şoňa halk ses bermeli. Gowy adama da gowy programma. Onun halk şoňa razymy ýa ýokmy? O programmaň arkasy bilen bir topar näkeslen parlamenta gelýän uzagda oturmaýly Orsiýet bilen Ukraina parlamentyny mesela görüp otyr ykbalyny. Ine şol olardan proporsional. Haýsy partiýa ýeňiş gazansa ine şolonky. Putinin partiyeti ýeňiş gazanandan hemme millioner, milliarderler şo taýdy ýa-da şolong ýarynjak. Halkyň adyndan görülen ýek adam ýok taýdy. 450 deputat. Ýemankam şolar ýaly Ukrainankam. Olaryň eser döwründen bäri şol ogurlugyň hasabyny pulu bilen parlamenta gelen. Burada diýseniz biraz ýalňyşrak bolup biler. Dünýäniň köp bölegi proporsionalda işleýärdi. Onuň Ýok, sebäpleri bar. Bolap Nemeden iň soňunda aýdyp berer men ýa-ni. Şuýda barda. Biz öz pikirini soňra aýdaýyn. Şol ýaly ýagdaý bolup biler. Ýöne 50 saýlaw bolup biler. Onu o taýda halkyň özüm saýlaýar. Ýöne şu birinji 5 ýyllykda proporsional bilen hiç tartışma ýagdaýymyz ýok. Bizde siýasy partiýalar ýok.
ikinci 5 ýyllyga çeli ýetişerim şol partiýalar. O halk olary ses berjekmi? Ya ýene de şol öňkülügine ýani majoritar sistemde dowam etjekmi? Ya garşykdym onu parlamentiň agzalary çözer. Ol bize galmandyr. Şunkun bizim birinji aladamyz we borjumyz şu Türkmenistanyny adalatly ýani kanuna laýyklykda biz hökmany şertde ine saýlawlar geçirmeli parlament. Şo barada görürüm diye. Indi deputatlaryň sany bar edi. Mesela 92-nji ýyla çeli ýani SSR ýykylýança Türkmenistanyň deputatlaryň sany 175 deputatdan ibaretdi. Menem şolaryň içinde biri. Sonra SSR ýykylandan sonra 94-nji ýylla saýlawlaryna Niyaz munyň sany 125-e getirdi. Şunkun şol 125 deputat. Şol deputatlar sany şunkun eger biz ýurda baramyzda şol sany ýeterlikmi? Şonu köpertmelimi, azaltmalymy? Onu ine ştaýda meclis agzalary bolup çözüp biler. Ýöne men pikirim şu sany şunkun saklap kalsak bir bähwitli tarapy eýan şol 125 deputatyň saýlanjak saýlaw uçastaklary eýan belli edilen. Bize diňe şol uçastaklary gözegçiler goýmak galýar. Gözegçiler kim bolup biler? Ilkinji nowbatda. Orluklar. Ine ştaýda şolaň ýeri etmeli işin. Orluklar şu saýlaw uçastaklaryny kontrollyk etmeli, gözegçilik etmeli. Şu taýda hiç kim biltýän artykmaz atmaz ýaly, ýa şu taýda başga bir düzgünçilikler bolmaz ýaly. Hem de soňundan şol ýanky biltýärlerin dogrudur sanawyny üstün etmek üçin ine orluklar etmeli işi. Bir saýlaw uçastagyny. Daşyndan ine daşary ýurtlardan çağırıp geljek gözegçiler bar. Sebäp biz ikrar etmeli dünýäniň öňüne geçirilen saýlawlaryň kanuna laýyk geçiriligi barada. Ol iki. Enne şol eger 125 deputat ýer orun saklap kalsak, soňra ýene 5 ýyldan geçsek, onuň şol somukdardy saklamalymy ýa azaltmalymy? Onu ne parlamentiň agzalary hökümetiň teklibi bilen ýa jemgyýetde referendum üstü bilen çözüp bilerler. Bizim şu kyjyjyk halkymyz üçin 125 deputat gerekmi, yeterlikmi ýa dälmi? O sonra bugunky däli erteki ikinji saýlanjak meclisiň aladasy bar. Biz şu bar sistemadan hereket etsek çalt geçirip boljak da, ýogsa baryp häzir ýene de täze uçastaklar açjak, döretjek bolsak, onu ýene de kän wagtalar, onuň diýmek saýlaw möhledi uzaga çekdirijek. Biz bu möhledi uzaga çekdirip goýmagy bizde hiç mümkinçilik ýok. Biz bardygymyzdan şu uzaga çekdirme mümkin kadar bir näçe aýyň dowamyny saýlawlar geçirilmeli. Onu yerli ýagdaýa bagly bor o daşarky içerki güýçleriň, ýurtlaryň Türkmenistanyň işine goşuljakmy, goşuljak gelmi ýa neutrallyk saklap durjakmy? Her hil zatlar bolup biler. Hawas dörejakmy ýurduň içinde ýokmy? Soraken. Şoň üçin biz adatdan daşary ýagdaýam geri diýerdi. Şu zatlaryň bolmalygy üçin. Onun üçin şol saýlawlaryň möhledini ýurduň içine baramazdan soň şu taýda eýan anyk aýdyp biler. Şunkun 3 aýdan geçirmeliysek, 3 aý ýetişmesek, onu geçirmediňiz diýip ýakamyzdan tutuljakdy. Belki 4 aýda geçirilmeli bar. O da mesele. Indi şol eger 125 deputatlyk orunga almaly bolsa, diýmek şu oruna laýyklykda bir saýlawlar geçirmeli bolýar. Indi meclisiň içinde näme bar? Meclisiň içinde men oturan döwrümde ýa-da wekilçilik eden döwrümde 11 sany komitet bar. Olar komitet diýip atlanyrsa bar, komissiýa diýip atlanyrsa bar. Şämi? Indi eger şol nähil komitetler ýa komissiýalar bolup biler. Men ikisi barada gysgaça aýdyp geçen iň esasy komitetler o meclisi biraz ykdysady komitet, döwletiň ykdysady bilen bagly. O ykdysadyýat ýok ýerde siýasat hem ýokdur. Şol kysym ýok ýerine kanun çykaranda hiç ýerine etiljek. Onun için şol iki birincisi şol ýa ykdysady komitet, soňra ikincisi kanunçylyk boýunça komitet bar. Ine şu iki komitet gerek. O komitetleri kim şol deputatlaryň içinden ykdysady bilim bolan hem de ýanky aýdaly ýuridik bilim bolan adamlar işlemeli şu komitetde. Ýöne agza bolup biljek adamlar, işçi daýganyň bolup biler, ýöne esasy iş alyp barmaly şolar. Ýöne olaň daşyndan meclisiň haky bardyr, hukugy bardyr. Şu bilermelleri hakyny tutup getirip meclisi işledýärler. Spesialist hökmünde. Şu kanunlary düzmäge gatnaşmak üçin gerekli kanunlar.
iqtisadi komitede aýtsa, mesela hökümette bir topar teklip bar. Biz de şulatlar etjek. Aýdylsa paragan yer su reformasy. Şonda kanunlaşdyrmaly. Demek hökümetten gelen şol teklibi parlamentde işläp düzüp bilelikde üstün doldurup deputatları sese goýuldy, karar kabul edildi. Boldy, ondan hökümet öz içinden şoň amaly aşyrmak üçin şu ýanky kabul edilen kanuny özü karar çykarýar. Birinji etapda şol işler etmeli, ikinji etapda şol işler etmeli. Yer şu tertipde paýlanmaly. Ine şolar ýaly salgytlar bolmaly, ýene nämeler bolmaly, ol eýem hökümetiň işi. Parlament diňe şolary ýanky yer su reformasyny geçirmek üçin kanun çykaryp berýär. Ine ondan ministerliklerdenim, ilatdanım, şol iqtisady komitede, meclisin komitede deputatlardan ýanky teklip gelip bilýär. Ine şolar ýaly biziň men saýlanan okrugumda şolar ýaly ýeme bar iqtisady tarapdan şu meseleler bar, şonuň hökümetiň büdjetini goşulsa inni kiýiletip. Parlament alýa, soňra emmejigin jemläp hökümeti gurdy. Hökümet sereti kabul ederligini kabul edýär, bolmalygyny düşündirip ortadan aýryr. Ya inniki planlary aňyrky ýyllara goýýar. Ine iqtisady komiteden hökümet bilen sazlaşykly işlemeginiň ilkinji nusrasy şol. Den hukukly iki taraply. Ýanky kanun çykarjylyk komiteden şu kanunlar çykarylmaka halkdan, hökümetden ýene de bir ýerden teklip gelýär. Tut hakimliginden. Ine şu real terzde kanun çykarylsa işlemek ya halk bilen ara gatnaşyk saklamak gowy boljak diýip teklip berýärdi. Şol kanun çykarjyk komiteden muny süläs alyp ýanky ýuridik dile geçirip parlamentin deputatlaryny hödürleýär. Olaryň birinji okuruşdan, ikinji okuruşdan dödüş girdiýär, girden atmy soň kabul edildi. Ine şeýdip döwletiň diýip berkedilýär, fundament, ýani kanuny fundament. Sud hakimligi öz aýdýar, bizde ine şolar ýaly öňkü terzdäki işlemi bolanat, biz täze gurnamar şolar ýaly tekliplerimiz bar diýip, olam getirip ýanky kanun çykarjy komitede goýýar. Ö tekliplerini. Ine şol men diňe iki komiteden etmeli edýän işini aýdyp berýän. O taýda bize 11 san komitet bardy. Soň o iki ýeke gerekmejegini birikdirip ine bir komitet etdiler-de. Olam bolup biler. Ýöne biz näçe komitet döretmeli, ony meclisiň agdalary bolup biz onu aralyp maslahatlaşar. Bir komitetler bardy. Indi saýlaw çastaklary gözekçiler bardy aýdyp geçdim. Indi meclisin ya da parlamentin prezidiumu vardı. 120 deputat, indi şolun öz arasyna saýlan ýol başçylary bolmaly. Men döwrümde bilemek. Ýaşadym. Başlyk orunmasary ýene bir kysany bardy. Şunu beş adam diýip alarlar. Şuň kun alsak, eger şuň kun welayet bölümçigini alsak, onu şol 5 tane adam prezidiumda bolsa, şolum şol her welayetden bir deputat wekil bolsa, onu biz ýurdun deňarymlygy diýip hasap etsek bolýardy. Ýöne bir zat bar, biz ozal karar kabul etdik. Biz täze Türkmenistanyň 5 tane, 13 tane bizde ýanky administrativ birlik bolmaly. Türkmenistan territoriýasyny. Demek, olam täksan biz 13 tane ýanky prezidium agzasyny medip bilýär. O hiç kim kemsinmesin, anna prezidiumda 13 tane administrativ mäňim paýlanşygyň öz wekili otýar. Olam bir mesele. Ine bir ýagdaýym bolup biler. Onu men size teklip hökmüne girdi, ýani bolup bilämel zatlary. Ya şon 5 adam goýup etmeli, 7 mi, 3 mi prezidiumy täksanyň bolmaly, ses berilenine bir adam hökmen 2 adam garşy bolsa, biri emme bolsa şo ýa bölünşik bolýar-da, emma 2 bolsa onu 50 hiç kim onu çözüp bilmeýär mesele. Şoň üçin şol täksany baýdylýanym. Ine şu zatlar o gysga saýdylaryny wagtyňyzdan kän almaýyn, ine parlamente saýlaw şu şertde geçirilse, şu şertde amal edilse, onu diýmek biz şol ýanky täze Türkmenistanyň ýörjen ýanky ilkinji ädimlerini başlap biler. Ne şonay daýnydim gysgaça. Başga da aýdylmaz zatlar gatykan, ýöne bir çykyşyň ýa bir günüň meselesi däl, galanyny girişi berer. Halkymyzdan diňläp otyp olaram, ine özüne gerek netijeni çykaryp, şuňdan bilerler, goý bilseler, nähil terde alınıp barylmagy.
Onun ýa-ni kemin aýdyp geçdi arasynda şu ýa-ni ösen döwletlerden ýa-ni proporsional sistemada saýlanýar diýip. Hawa ol ösen döwletlerde olar 100 ýyllyk taryhlary bar. Pesenden ýa-ni şular ýaly saýlaw geçirme medeniýeti bar. Bizdäki barjy adam dargatdylar, hani hiç zat ýok da. Ene şular türkmen bir-birine ynanman gezip ber. Ya gorkup bir-birinden. Şular ýaly ýagdaýda proporsional sistemi bolup bilermi? Onu ağzı boşun bir hana bara gurlap bererler. O adamlar güýmap bererler. Ne şolar ýalan beýip men partiýada öretdim. Maňynanyň diýip dursa halka munan soňa ses berdi. Bilerim erti başga bir döwletiň peýdasyny parlamenti ýa-da hökümet ulunsa onda nähil bar. Men öz howpuma diýen, öz görýän adam. Onu adamlar her biriniz öz pikiriniz bar. Onu çekeleşip ahyrda bir sünnälap bir netije gelir. Dinläň üçin sag bolun. Näme soragyňyz bar bolsa beriň, men jogap bereyim. Şöhrat elini galdyrypdyr. Kemine sen söz berjekmi ya men jogap berýänçi bolarym. Men aýdym kime? Almurada sizde o da. Ha bolýa, onu birinji elini galdyran kimkä? Ene. 3-4 adam bar bazda. Şöhrat elini galdyrdym birinji. Sonra ber Şöhrat. Şöhrat sesiň eşdilen. Endi eslen. Hawa. Täzene aldyrtymda soýagdy dörende şu parlament saýlawlar nälik ýa saýlawsyň majoritar boluşyna görmekdämi, şonu sorajakdym. Hawa ýa-ni şu ýagdaýda bizde entek partiýa ýok. Şu hökümetiň şuun döretdim ýa işläp dur diýen partiýalaryň biz hasaba alymdagym, ynanymdagym, olaň edenişini görümdagym. Olar biz üçin partiýa däl, hiç kim. Olar diňe diktatura hyzmat edýän instrument ýa gural boldy. Onun üçin şol ýanky biziň aýdýanymyz şol ilkinji saýlawlar majoritar sistemada geçirilse, halk öňde soňda bilýär-de öz ýerini nähil adamlar şol önümini ödäp biljek. Kim şol halka hyzmat edip biljek. Kanunlaryň üstü bilen. O özüne geregini halk saýlasyn. İkinji saýlawlar, ikinji 5 ýyllyk çel, oňa çel bir topar partiýalar dörediler. Bizem barsak ýurtda öz partiýamyz döretjek. Şu döredýär ýa döretjek diýip aýdymda, erti aýdarsan ýurda baramyz. Ne şeýle? Sag bolun. Tak, soňra kime elini galdyrdy? Muhammed mi ýa Umyda mi? Umyda galdyrdy diýen Halmurada. Ya, da kardeş söz size. Galdırdım Halmurada. Şu meclis agzalary bilen deputatlaryň arasyndaky ara tapawut we onlaryň ýerine ýetirýän işleri hakynda bilmek isledim. Meclis agzasy şol deputatym şol bir az ikisi bir adam. Aslında meclis agzasy dip ulanýar Halmurada nemelerde, habarlarda ýene nämede. Ýa-ni MP dip geçýärdi. Ýa-ni meclis üyeleri misal üçin nämäni görkezse şo taýda milletvekiller diýmeýär-de meclis üyeleri eýem saýlanyp meclisiň içine giren soň meclis nemes diýip geçýär-de. Şonuň üçin iki näme ulanýar, ikisi hem dogry. Ýani ýerine görä aýdýan bolmalylar. Umyda düşündüňizmi aýdylanatdyr? Kanagatlaryňyzmy? Hawa sawlyny düşündüm. Herkese deputat, meclis üyesi dep aýdylyp geçýär, şonuň üçin soraýyn dedim. Dogry. Ona Muhammed'e söz berýär. Sag bolun Halmurada. Näder men bärdi soragym şol ýanky neme meselesi eşdi da ýanky prezidentlik saýlawymy ýa parlamentar diýip ýöne şeýleler ýagdaý bar. Men öz düşünjämi aýdyn şol prezident bolandadan bir hemme taraplaryň bir rehinli ýa-da hemme meselelere özi ýetişip biljek bir ukyby we netijede prezident bolandadan olan bir belli bir ýanky özüniň nemeleri bolar,
ýa-ni her vilayatda ýa-da her bölümlerde özüniň jogapkar adamsy bolar, şolaryň esasynda zat eder-de. Ýa-ni prezident bolan bilen özüniň bir demesi ýok. Ýa-ni sınırsız değil ya da Türkçesi sınırsız bolanda hiç bilmese Şaksiz. çäksiz hukuky ýok da netijede olan bir şol wezipe geleni bilenem şol bir neme netijede bir döwletiň edarasy işgäri bol döwletiň iň ýokarky wezipesi bolsun, petrek wezipesi bolsun, netijede işgär. Men pikirim şol taýda halkyň bir garaýşy nemesi möhümde ähmiýetli garaýşy şo prezident bolanda ýa-ni biz şuňa tabyn bolduk, hemme şuňa tawşyrdyk, sebäbi özü şunu gowy bilýär diýen düşünje bilen seretmeliler da halkym. Şo parlament ýa-ni premier minister bilen prezidentiň arasyndaky bir tapawut hakynda nemelerdi, dinlemelerdi, pikirlerdi. Bolar sağ ol Muhammed soragyň üçin. Ine seretimde şu mahal prezident her bir döwletde bir öz boşluğu bir dürli formadaky wezipany ýerine ýetirýärdi. Käbir döwletde prezident hökümet baş tutany. Käbir döwletde prezident diňe bir ýa-ni formalny döwlet baş tutany bolup dur. Meselem Germaniýanyň prezidenti bar, ýöne Germaniýany dolandyrýan Reichskanzler ýa-ni bizim dilimiz bilen aýtsa premier minister. Bizde ine Şweýçiýada padşamyz bar bizim. Bu ýöne döwleti dolandyrýan premier minister. Amerikada döwleti dolandyrýan prezident ýöne o taýda senatyň işine gatylsanak ýa beýleki ýa-ni parlament işleri ýa suwdyň işini. Her biriniň özüniň ýerine ýetirýän borjy wezipesi bar. Bizde hemme zaty alyp birikdir bir adamyň golasyna berdir. Ine tragediýa şu taýda ýaty. Ýöne şundan çykmak üçin men bilýänim ýa duýýanym biz şu prezident strukturan asla yatırmaly. Halkyň aňynyň aýyrmaly şu prezident sözüni. Prezident diýileni bular Hudaýyň aşağı ýanyna adam gözüne getirýärler. Dil ýetirmeliler, söz aýtmalylar, ýüzüne seretmeliler. Iki satanyň arasyna salam bermeli, ine görüp oturun. Onuň ýene de şu wezipen saklap kalsak, erti ýene şoňa çokunjoklar tapylmazmy? Men ne gorkym şu taýda. Ýoksam ol wezipen dogry dürüst ýerine ýetirilenni yurdumuzda bizim hökümet dolandyrýan premier ministerimiz bolsa, öz işini bek bilýär. Bizi prezident nämemize gerek? O prezident on elindäki hukugyny alyp özüň öz golasyna alyp men edýänlik görkezjek bolýardy o iş, o bolmady. Ol adam şumal bizde şumal prezident döredilse, sen ine şumal Gurban olyň emme hak hukugy elinden alynny, ol diňe ýa-ni kimi fiýlaglamak barada şoňa permana gol çekýän bolsa, ordan medal bermeli ýer şoňa bersek-de ýa daşary ýurtdan gelýän ilçiler garşylaýan ýa şolaň ilçilerin hukugyny tasdikleýän olur ýa prezidentiň borjy wezipesi bardy. Eger şo bilen razy bolup otururmy olady? Elbetde ýok. Ýa şo wezipeler eýelýän adam, aýdýan ýene bir gezek Muhammed kardeşim gaýtalap aýdýan. Şo Niýazyň Gurban olyň geçen ýolunu gaýtalamak islemezmi? Hakimiyet diýilen zat maňa ynanaýyn. Şo bir içine giýrenden soň, şo taýdan soň ýa sen 5-10 ýylyň içine çykyp ýetişmeli, iki mökletden aňryk geçme. Onun aňyrda otursan batga ýal sen sorup alýa içine, sen eýem özüni milletten, halkdan kanunyny ýokary duýup başlaýan. Men näme diýsem halk göterjek diýip. Ine şeýdip bular azyr döredilýär. Şonuň üçin biz prezident wezipesini saklap kalsak, şol 30 ýyl edilen hyýanatlar, jenayetler halkyň aňynyň çykmak üçin ýene de bir 30 ýyl gerekdir. Ýöne şunu çaltyrak aýyrmak üçin bir oňaýly bir şumal özüni görkezden sistemi, parlamentar dolandyryş sistemisi bolup durda. Şular ýaly bizinki ýaly döwletlerin azatlygy ýa bir demokratik ýola düşmek üçin şu baskançyk hökmüne şu men özgörýän şu parlamentar sistemi. Bilkim ýene de 30 ýyldan 40 ýyldan soň Türkmenistan özüne dogry prezident sistemasına geçer. Halk yetişen nesiller başlaça pikirlenip başlar.
Men şu zatlar gözüňe tutup şuun kun bizim şu zatlardan sakla kalma zatlarımız var, yüze vurma zatlarımız var. Kanun tarapdan men şonu aýdyň. Başga kim var elini galdyryn? Men görem akbardy. Kardeşler. Yana Muhammed kardeşim aýdyň. Aman sağ olun. Murada. Hawa şol dogruda şu taýda ýanky bir prezidentiň özünde hemme nemeni görmeliler daha. Birinji bilen halkyň özi düşünmeli. Şo wezipe gelen adamyň öz belli etmeli wezipeler var, işler var. Ondan daşarda halk nemetmeliler göründe bir el etmeli adam ýa-da ullakan bir putlaşdyrmak diýär, Türkçe aýdymda putlaşdyrmalylar da şo taýda şo wezipe gelen adam netijede. Gata doğru. Ferhat Muhammed kardeşim bolýanda şumal Niýazyň ölünne 18 ýyl bolup barýarda. Şeýlermi? Hawa. Ve şondan bäri şu mahalam soňa atamyz diýip öz jelladyny alkyş okap oturarlar var. Dady wida edip, dady peryad edip soň ölünni gynan alkyş okýarlar soňa. Şu prezident bolarlygy üçin, şu kursyny eýlerligi üçin, şu halky ilmsiz, bilimsiz goýarlygy üçin, 10 minglap, 100 minglap adamlar türmede öldürüldigi üçin. Ine bizim millet bolşumyzdan şuňýarly onsoň şu prezident diýen adamyň p harpyny goýjak gelmen özüme garşy. Şoň üçin men näştaýda size aýdyp beren, ýanky şol 11-nji ýylda, ýa-da 7-nji ýyldaky saýlawyny Türkmenistanyna geçirilen, soň 10-njy ýyldaky saýlawyny men öz kandidaturamy goýdum berden. Menim gatnaşjakdy. Diňe birje sebäp bilen. Bardy gel halk saýlan ýa birinjine şoňa garşylykly figura bar. Men şoň garşysyna durýan teklip etdim özüm. Ikinciden eger men saýlanan bolsam, bir aýdan soň şu prezident wezipany ýatyryp men şondan elçikke parlament respublikasyna geçelim diýip halka teklip etjekdim parlamentiň önünde. Sebäp o çekip çydarýar wezipe derler kardeşler. Ana gysga çaýsam şeýle. Hawa, galmyrada men goşulaýyn onda gapdalynda. Şol ýankyny Ýewropa döwletlerini göreli, Amerikany göreli ýa-da nimne Türkiýe bar bize iň ýakyn köp ildeşlerimiziň, özlerimiziň şoň içinde, Türkiýanyň içinde ýaşap durýar şu wagtky şertlerde. Şo taýda syýasy adamlaryň şol häkimiýet başyna gelmesi üçin ýa-da ýanky öz partiýalarynyň saýlanmasy üçin edýän hereketlerini görýärda. Şo taýda netije şolaryň öz dili bilen aýtmasa da öz hereketleri bilen aýdýany her kim halka öz hyrmatyny ödülýär da. Indi oňar bilse halka yaranmana çalışýar şu adamlar. Indi biziň şu wagtky Türkmenistanyň şu wagtky şertlerine ýanky deňeşdirilmeli diýär. Biziň Türkmenistanda tersine bolup durdy ýagdaýlar. Şol hamana halk neme yaranmaly ýaly ýanky prezident ýa-da şu taýda oturan ýanky ýokary häkimiýetde oturan adamlara yaranmaly ýaly bir neme dörediljek bolýar pikir ýöne. Daşary ýurtda seredenmi diýär şol halka yaranmana çalışýar ähli nemeler. Häkimiýet başyna gelmediklerler ýa-da häkimiýetde oturanlar. Şu taýda neme bar da göz bilen görülüp duran bir tapawut bar da. Doğru. Ýa-da Niýaz şol prezident saýlanýança o halka ay men siziň ogluňyz diýerdi-de, men ýetimligi gördüm, şular ýaly o baýlanýardy, musapir sırap o kellesine telpek geýdi, elini eňeňine ýetirdi, Mekkä gidip geldi ýalandan. Şol halkyň ynamyna girmek üçin edilýän oýunlar. Olar dininiň Mekkäden o gurban bolsam, oň dogmasam beýlekilerim. Şol diňe halkyň bir ynanýan zatlary bardy. Şu zatlary pohun çykarmak üçin bilen edip oturan oýuny. Ine biz otak gidip geldik, siz gidip bilengdak, ýöne biz gidip geldik, bize ynanyň biziň elimiz keramatly ýa aýagymyz keramatly ojakda bolup geldi diýip.
Türkmenin bir inancan halk, ırımçıl halk. Ondan yine depemede şanık da otuyorlar. Bir düzelecek adam derler. Şonun için o sistemanın şumalını görüp otursa Muhammed kardeşim teredin. Yani şumal bir 3 yıl yarım ne çıkışıp geliyor. Tapara bilen başlanıştan meri şutaydı. Görüp otursunuz. Ne açı oponentler var, karşıdaşlar var, öz borçlu adamlar var, öz pikirliler var. Bir de kol oyrağı var, daşıyrak duran var, karşı durarlar var. Yönü şunun hiç birinden bir parlament respublikasını kuruldu yok. Hemmesi prezident strukturasını saklap alıp kalmalı. Ene kurban kula ayrılsa, yerine biz özümüz gelsek ya, gerçek adamımız koysa, yurt gül yalı var diye. Ne yurt gül yalı olsun. Halk deyde çökerlerinden sonra. Dünyanın daşta uğrakta Türkmenistan'ın daşta uğrağını bolup geçen siyasi yağdaylardan bir haber mi? Ya halkın düşen gününden. Ol bir adamı ya bir topar yok adamımız bilen sistemi dövülmese, yıkılmasa, tazeden düzülmese bolcak zat yok. Aydılık gelmiyor son. Yani şu kuna sol ikili bilen sol prezident strukturasının kürsüsünden saklayıp oturan adamlar kan. Sol hüküm Kurbanullah karşı çıkarlığın içinde. Tep Kurbanullah'ın ayırıp özümüz o kürsüden mense gulalı ulluk borduk. Ömünün halkı yağıyıp yüpek geydiriyorlar. Bizatlar hiç açan bolman, ana niyaz ağırlap o niyama sol özün berkitmek için, yine şu taydaydık geçmeli yeri geldi de, öz sol şahsiyet kultunu berkitmek için gaz mı guttiydi, su mu guttiydi, köpen mi guttiydi, duz mu guttiydi, halkım şuna önemli. Ilmidam ömür boyu şeyle var mı kad? Sen şonu pullu etti, halka kazancın ber de eline. Son muktan yok, onu etmedi. Bar o çağalar eklemeliydi en atasını garranını. Çağalının pulu yok, onun vermedi, çağı pulundan kesti. Yine zato sen kepenin bilen dudun mu? Adam o bermenle de akıp yatı niye dullanacak onu? Yine şu zatlarımız ona popülizm değillerdi. Şu zatlarımız üstü bilen özün berketti. Kurban kolu nimetti. Ta 17. yıla çeldi. Kursamın berk oturuyansa ay yine değil. Benzin veriyen, salyarka veriyen neydi? Sonra bir gün hemmezen garantisini kesti bol halkını iyere çörek tapmanadı. Yine bilen oynayan oyunu sol. Halk ağzını birazcık kuyruğundan kesip ağzını yediriyorlardı. Ondan sonra kapatasa ağzını bekleyip oturdu. Yine sol oyunu oynuyorlar biz bile. Bizim halkımız bile. O düşünüksüz zat yok berdi. Değil mi? Siyasi oyun, siyasi tilsimler. Böyle hanım Merdan kardeşimiz eline aldık söz sizin. Halmurada sağ olun. Yankı nemede aydan yerim Halmurada şeylere aslında ikisinin hem gowu tarapları, erwet tarapları var. Yani Ukrayna üçün gowutu sebäbi, näme üçin gowutu? Ine proporsional diýdiniz de men muň türkçelerini aýdaýyn, ýerleşlerimiz hem okap öwrenjek diýse, sebäbi köpüs türkçe bilýär. Ýani proporsional diýilene nisbi diýilýär ýa-da orantyly. Orantyly diýmek deň awramly diýmek. Bu manysyna gelýär bilýäňiz-ha. Orantyly ýa-da nisbi diýip geçýär. Soň majoritary çoğunluk diýip geçýär türkçede ýa-da köpçülük demesinde. Soňam Halmurada ýene bir täze görnüşi bar soňky döwürlerde çykdy bu 2000-nji ýyllarda. Garma diýär. Garip ulanıp bolýar bunu, bu sistemi ikisine. Ýöne köp ýurtlarda ýani proporsional ulanýan ekenler, ine Ukrainada proporsional ulanmadyk bolsalar Zelenski gelip bilmeýärdi şo taýa. Sähä kijijek partiýalaram bir ýoluny tapyp ulalyp bilýär da. Amerikany gözegine tutsak, Amerika majoritar. Olar diňe demokratlar bilen cumhuriyetçileriň arasynda, ýani eşekler bilen pillerin arasynda olaryň demesinde şeýledir. Ýani Biden eşekçidir. Geçenki Trump'am pilçe. Ýani kızıl gök. Edin kızıl gök, pil eşek, demokrat, cumhuriyet. Şu ikisinin arasında gidýär kiçik partiýalaram bar, ýöne öňe çykyp bilen ok eýýär.
Neçe yıllardan beri, belki 100 yıldan, yüzler yıl yakın, yüzlerce diyecek de köp bolýar. 100 diýsem az bolupdyr. Gatkan yıldan beri şeyle, belki de kurulandan beri şeyledir. Men doğru nemesini bilemok partiýasyň taryhyny. Şonuň ýaly taraplary var, ýa-ni gowy taraplar, erwet taraplar, soň munyň ýa-ni Halmyradaň aýdyş bilen proporsional diýilen yerli hökümetlerde gaty gowy performans görkezýändir. Yerli hökümet meselelerinde. Yerli hökümetler her haýsy öz nemesinden öz isläne adamny saýlamak isleýär. Şonuň ýaly bir zat var. Ýöne Türkiýedäki sistema gaty gowy şol sistemanyň kömegi bilen Erdoğan ýa-ni dolu güýj ele geçirip bilen ýa-ni prezidentlik sistemasyna geçmegine garamazdan ýa-ni garşysyna öz nemesinden çıkanlar var. Şu öz partiýasyndan çıkıp gaýdanlar var. Şolar her haýsy partiýa gurup şoň garşysyna çykdylar da. Ýa-ni üýüşüp goşulup proporsional sistemada kiçi partiýalar öz arasında ýa-da uly partiýa bilen goşulşyp bilelikde ýa-ni birlik töredip birlik diýeli, birlik töredip bilýän sistemalar şeýle ýa-ni gowy taraplary, erwet taraplary hem bar. Mysal üçin Amerika üçin häzirki sistemasy gowy. Öwrenşipdirler hem. Beýleka geçse Amerikanyň ýoly nähil bolar? Amerika bir gaty durnukly bolmaly da. Ýa-ni durnukly bolup biljek ýurtlar üçin gowy bir sistema. Mysal üçin majoritar sistema Sowet Soýuzynda ulanmasy mümkin bir sistema. Sowet Soýuzy ýaly bir nemeler üçin. Şonuň ýaly tarapy var. İkisiniň hem gowy tarapy, erwet tarapy var. Muny neme dip bir gowy, bir erwet diýip aýdyp bolmaýar. Mysal üçin bir ýurt üçin gowy bolsa, bir ýurt üçin erwet bolup bilýär. Bu zat. Onu birinji özümiz tanamaly. Meniň nemem. Düşünjem birinji özümiz tanap, ýa-ni özümiz diýänim bu köplenç şo ýurdun hem guruluşuna hem ýa-ni dini, ondan soň kulturasy bilen baglanşykly bir zat bolup gelýär. Bu köplenç. Misal üçin Türkiýe üçin häzir gowy eger majoritar sistema bolan bolsa-da neme Türkçede kısır döngü diýilýär-de. Ýa-ni şu aýlan iki partiýanyň arasynda gidip gelip durýar ýa-da köp halatlarda bir partiýada galyp gidýär. Yani şu erwet taraplary ýa-ni majoritaryň. Şoň ýaly taraplary bar ekeni Türkiýede garşyk sistem bolan ýalar. Indi garşyk sistemada nähil bolýar? Bir adam özüni garaşsyz deputat edip neme hödürläp bilýär. Misal üçin özüniň arkasynda belli bir şonu gollayan san vardır. Soň şonuň kömegi bilen ýa-ni deputatlyk saýlawyna goşulýar. Soň o sesiň o köp bölegini alsa neme barda. Ýereden bir sistema var bu bilen baglanşykly. Soň şol garaşsyz şekilde girip bilýär meclise. Hiç bir partiýanyň tarapyny tutman. Ýa-ni öz isleги bilen misal üçin bir partiýany aýdýan zady dogry bolsa, onuň nemesi boýunça şu partiýanyň pikirine goşulyp bilýär. Bir görseň başga partiýanyň pikirine goşulýar. Ine Türkiýede de şol zatlar mümkin çiligi var. Öz başda neme bolup görenler vardır. Näme diýerler o türkler? Bağımsız milletvekillik bir söz vardır. Bağımsız, ýa-ni garaşsyz deputat diýip geçýär-de. Bularyň sistemasynda şeýle bir zat var. Soň ýene bir üýtgeçik bir saýlaw mehanizmi bilen baglanşykly sistema var. Ine bu taýda haýsy nemede gitjek bolsaň saýlaw mehanizmi hem şoňa görärek bolmaly. 53 sany ýurt neme hydot diýip bir belgeli bir nemäniň siýasatçy, matematikçiniň bu sistemasyny ulanýan ekeni. Şoň içinde ösen ýurtlardan gözüme ilişeni Yaponiýa var, Şweýsariýa var, Gollandiýa var, soň Israil var, Türkiýede var şoň içinde. Soň ýeneden bardy bir sany. Umuma 53 sany ýurt şol sistemany ulanýar. Soňky
diýip bilinýär. Ýa-ni partiýalaryň arasynda deputat paýlançygy diýelim. Mysal üçin proporsionalda köplenç partiýalara ses berýäňiz, soň şo partiýalar öz deputat belirlejek adamlaryny iýzi giderli. Mysal üçin aýdaly birinji müň ses alan partiýa öz deputatyny goýýar, soň ikinji müňlükde beýleki partiýanyň sesi şoňa gelse, ýene şeýle gaýtalanyp gelýän bir çylşyryň bir sistemasy bar. Men onu häzir taýda sözledi we düşündirip bilmerim. Şonuň ýaly bir saýlaw mehanizmi bilen saýlaw sistemasy hem ikisem bir-birine gabat gelmeli. Soň şol ýurdun guruluşy, kulturasy hem gabat gelmeli. Hemme zadyna o gabat getirip şoňa öwrenem etmeli. Eger şo taýda bir zatlary tersleşse, gowy netije bermän biler ýa-ni saýlawlar. Mysal üçin Koreýada şonuň ýaly zatlar bolupdyr. Çak edýän nemeleri tutmandyr, soň ýene üýtgedip durar. O ýurtlarda üýtgedip bilýärler, ýa-ni Koreýa diýänim, Günorta Koreýa sözüni edýän. Şeýle taraplary bar. Soň halmyra da nemäni aýtmagan geçdik, soň hem aýdyp geçsek gowy, näçe görünüş saýlaw bar. Mysal üçin bir demokratik ýurtda adamlar näçe türlü saýlawa gatnaşýarlar. Diýilen neme bar gaty. Möhüm bir zat bizde bilinen ok köp nemesi. Ýa bir hökümet saýlawy bar, merkezi hökümet diýilýär muňa. Soň yerli hökümetler saýlawy bar. Muňa ýa-ni Türkiýede yerel saýlawlar diýilýär. Ondan soň nemäniň saýlawy bar? Ýa-ni deputatlaryň saýlawy 3 boldy. Ondan soň ýurtlaryň sistemasyna görä prezidentlik saýlawy hem gelip bilýär 4-nji görnüşde. Ýa-da käbir ýurtlarda o prezidentligi neme tarapyndan saýlanyp bilýär, ýa-da bir ýar monarxiýa bolan ýurtlar bar, ýa-da has üýtgeçik sistemaly bolan ýurtlar bar. Umuman iň köp o 4, iň azam 3 demokratik ýurtlarda şeýle saýlaw nemeleri. Umuman nemedeniňizde bir gidiýäňiz kelle garşdyrýan bolup bilýärsiz, ara bir de partiýalara girýär. Soň haýsy partiýanyň o yerli häkimi kim, o merkezi hökümetdäki nemesi kim? Ondan soň bunuň haýsy deputat, haýsy partiýanyň adyndan çykýar, şeýler bir nemeleri bar. Ýa-ni prezident köplenç o nemedäl, möhüm däl. Esas şol üçüsi, ýa-ni prezident saýlawy bar bolsa da kän möhüm däl. Sebäbi demokratik ýurtlarda prezident öňe çykanok ullakan bir neme. Daha Amerika başka, Amerikan sisteması. Amerikada prezident edarası var. Yani dolandırışı var. Şeyler bir zatlar umuman halmurada şona aýdyn diýdim ýa-ni sistemaların orta nokatlaryna o edipdirler ina garma diýär, garma sistema. Hem ulanıp bolýar. Sağol kemen eden bellikleň üçin gaty dogry. Men yerli saýlawlar barada durup geçmedim, sebäp şol parlamente geçirilmeli ilkinji saýlaw barada aýtdym da. Yerli saýlawlaryň şo terde geçirilip bilinir. Men näme üçin aýdýan şumal birinji biziň ýa-ni saýlanmaly mejlisimiz bolsun, yerli saýlawlar bolsun, şunu biz hökman ýagdaýda majoritar sistemede geçirmeli bolýar, sebäp bizde partiýalar ýok. Şumal partiýalar şo tak gelsin ýa saýlansyn diýip aýdar ýani. Ýöne şu majoritar sistemede saýlanan deputatlar ene ses berler ene partiýalar döretmek barada. Döredilenden soň şu mejlisde ýokary parlamentde oturan bolsun, yerli häkimetiň mejlisinde oturan, şol oturan deputatlar şol partiýalara agza bolup bilýär. Islendigini öz kalbyna, öz dünýä garaýşyna gabat gelýärler. Diýmek 5 ýyldan soňra bizde ýankı bellek geçmeýär. Bizde garşyk sistema geçme mümkinçilik bar. 50-50 götürmeni meselem ýa-ni majoritar sistema boýunça saýlansy deputatlar yerli ýa ýokary hemmesi 50 götürmem ýa-ni proporsional sistema boýunça saýlansy. Yeni marik 5 ýyl geçenden soň 10 ýyldan soň bütün döwlet geçdi proporsional sistema partiýalaryň arasynda. Ine şonu sen ýa-ni aýdan garaşly deputatyň girip bilýär. Yok şol men pis partiýada geçirler özüm oýanýar.
Ol hiç de gerek wagt o partiýany gollar gerekmejek wagty hiç nem gollana islenlik ýa kanuny el galdyr test berýär bolmasa garşy çykýar ýasaklanýar ol özi işi. Ýöne şuň kugun şol majoritar sistemde haýlanjak deputatlar şol garaşly deputat onu halk saýlýar. Şu ýaşy partiýalar bolanda ýene de garaşly deputat ýene de halk saýlajak. Biz partiýalara ses beremde ine şol adama ses berjek diýip. Ol ýene de halky saýlama hukuky köpelýär. Gaty dogry. O zatlar şuň kun boljak zatlar ertekun edilmeli işler. Ýöne birinji nowatda häzir biz mezur şunu ýa-ni majoritar sistemde saýlama. Bizde partiýalar ýok. Şoň üçin aýtdym men. O galan zatlaryň bilen dol razylaşýan ol bar döwletlerde biz gowsuny almaly. Ene her biriňiz baraňyzy bir partiýa agza bolsun, özüňiz döredörsiňiz. Ene şo taýda bu pikirleri ösdürip ulardyp ene döwlet derejesine ýetirseňiz, ene halka hödürleseňiz, näme üçin ýok? Oy halk kabul etsin. Men halka ýyldan baýdýan. Başga da partiýa döretjekler bar boldy. Ýöne 3 adamyň partiýasyny döredip 5 vilayetde gyýryp beren partiýalary kim ses berjek? Ýok, bolmady o zatlar. O ýanky partiýalaryň tejribeli bolan ýurdunda gaty gowy bir sistem. Bizde partiýa tejribesi ýok, bilemiz ýok. Ýani partiýalar näme eder diýip sorasaň bilmedim ýa-ni ýere adarar diýip jogap berjekler, hem tapylarmy kandyýan. Bizde çalışmagyň tertip tejribesi hem ýokdy. Ine otyrda gurban boldy. Näde çalışyk? Bizde tejribem ozal şol şey diýip çalışýarlar. Ol öňde öňküsini ýastyk bilen bogup öldürdi. Ornuna da oğlunu getirip koydu. Erte bir gün aktığı getirecek. Hani halkın sesi, hani halkın hakimiyet çalışma hukuku yoktu. Yani son için bir zatlar özümüz teklif edip dünyada bar bolan yemeden netice çıkarmak. Ana saparağı elini alır ya. Söz senden. Takarlar savur. O çıkışettin. Onu da savur. Yöne käwratları men hem 70 ýaş adam bolsam düşünemok. Bir düşünüp geçecek. Ora gören. Birinciden käwratlaryň adyny dogry goýmalmykan ýa. Kanun dilinde gürlemän ilemetmänem öwrenmeli. Üç bölünüşü var arada kurdum ettik. Arada o düşündürdü. Son 3 Rada min eline geçende konstitüsyon kuruluş yıkılyandır. Şuna adını şeylik koymalı. Rada ne aile koğulunu da bu prezident Portlenok yani Portlenok değerlen ulu cenayettir. Devlet adarsından emmetir ya. Konstitüsyon kuruluşu ağdaya dilen manil veriyendir, konstitüsyonu şu yazılyandır, yazılıdır. Hiç kim şahs olup, olup, devleti eline geçirip bilmez dilen punkt var. Dünyanın konstitüsyon devletlerin hem becesinde şu punkt vardır. Şu punkt hem için uyarlar. Yani 43 bölünüşü ama falan bolmaly. Ya şu bolmasa kanton kuruluşun işlet bilmeyenlerin düşünüp edilýän zatlar bolmaly. Şoň üçin ýa-ni ýadyp gowdy Berdi Muhammed beýledi däl bilen hem beceri Türkmenistan'ın kanton kuruluşu ýykan şartlardır. Bu adyny biz dogry goýmaly. Öwrenmemiz gerek. Fikrim şeylerek onun Türkmen Taylow ýeke Türkmenler postsovet demesinde Taylow nähilek geçirilmeliligini bilýän döwlet ýok. Onuň boýundan bollar. İlkler Taylow geçirmek üçin Taylow'un kanuny, düzgünü onu kontrol edýän ýörüte ýokary orguny on jogapkärçiligi, on garaşsyzlygy
yankı kanuni tarapdan oran şey hem benemedi bolmalıdır. Şo olman kant nemani hayti tipi geçirenizde sayılı geçip bolyanlardır mümkünüm derler. Yani şol atlara üns vermesek ondan adamlar sayılan yalak edip sayılar diyen düşünce diyemen postavet demesini bolyan da adam şodur. Halmradağın aydan hem betiki yağdayı postavet demesinin devletinin hem besinde bağdır. 100%. Edir halmradağ aydı şey alak yağdayda vardır. Yani birine de işleyenlerdir. Onu da bizim düşünmemiz gerek. O ne için işleyen yok? İlen neme doğru biz cevap tapmaz. Çekerleşip devletinin demesini yoğulanıp evi saylo komisyonlarım vardır. Hem vardır. Palatalısı. Hem de vardır volün yani işleyenlerdir. Yani işlemesi mümkün hem derler. Yani, onun cevaplarını tapmalıdır. Kudret tapmalı. Taparağı bunu bilen değilse yok taparağı. Kanunçu der. Bilmem yok. Onu işlemeyen de bilen, işlemeyeceğinden bilen. Tabii. Aytjak bolýanyz sapara bir neme açıklayın. Ben düşündüm de ýöne düşünen nädir? Yani ýa-ki näme üçin şol sistemi başga Ýewropa ýurdunda işleýär-de postsovet ýurdunda işlän ok diýjek bolýarys, dogry diýilmi? O dili içinde yeme vardır. Bizim bilmeyen bir zatlarımız var. Şey diyeyim ben. Ben bilen ben deyip bilem yok. Tabii. Bu hakikatten bir şeyle. Postsovet demesine Belarusya'da kan sayılı olanı bol. Ne bol? Ya da o Rusya'da sayılı olanı bol. Ne bol? Bolyan da bol. Ya da Azerbaycan'la demeden sayılı olanı bol. Netice ne mi? Rusya'da sonralak, Ermenistan'da da sonralak. Böyle ütken diyalak oluyor, ütkemiz. Son ütken o. Yarım demokrati, yarım boğaz diye diyalak burada var. Yarım boğaz, ya da yarım boğruluğu bolup bolunu. Ondan yani doğru olmalı. Burada atlar var, kim zatlar. Biz bilemiz o. Çok üstünde biz işlemeli. Deyip koyuyor. Ben plan da bolsa o deyip ayıp bilecek gel. Hukukçu der. O zatlara, demetlere. Size akıl vermeyle nemen yok. Gönü işlemeyenli görüyen, işlemeyeceğini onu da düşünen tabii. Yani, bir devlette bolan olsa okey deyip bilersin. Yanlış ediyorlar. Bu neyse devlette. Postsovet demesinden. Biz şu postsovet fikir edişlemesinden çıkmanı başarmalı. Biz şu demeden içinde olup yani düşüneceğimiz postsovet demesinin düşüncesinin içinde olup kâda bir Amerikan açık bilmeyeceğimizde çoğu gözüm yetkiye de verde bir nemeler var şunu üns vermemiz gerek entekvar var sebebi saylo diyen zat onu gowi saylo sistematinden edip bilersin yani sahil halkın hemen saylap bileceğini onun aydı olmayandır. Demek verdi sayla ulen halkın nemeti elmudama doğru oluyor diyeyim aytmak. O da kıyındır. O vatandaşlar sayla uçeteniz öyle koğuri dünyalar edip o halkın buraya yemeğini test verse 99% yanlış adama test vereceğini yani yönünden ayıp olur. Yani şu yağdaylarda seyretmezler. Ben şeylere nemem var. Halmra Dağı'da tavırtına ediyen o temanı kaldırdın. Verdin. Tavır Halmra Dağı. Senin sağ olsa parağı veren düşünürsün